Resulullanyň bolan güni diýip-de bir merasimini döretmek Mewlidin Nebi ýa şoňa meňzeş diýip ýok agtarsaň. Ne Kuranda bar, ne hadysda bar, ne sahaba edipdir, ne äýmeler edipdir. Ne kitapda bar, ne mutaahhir hiç haýsynda ýok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ke men ahya sünneti fekad ahabbeni we men ahabbeni kana ma'i fil jenne. Her kim meniň sünnetimi ihya etse, meni gawwardygydyr. Meni gawwaran adam da meniň bilen jennetde bolar diýip. Sahabadan beter gawwaran ýok, etmedi şolar. Resulullahyň bolan güni, gelen güni, öten güni dünýäden bir zat diýip. Emma bi Bid ybadatga tebdil bolupdyr. Şuny etseň sogap, etmeseň günä, etseň hidaýat tapdygy, etmediň gümrah bolduň. Namaz diýseň dogry, ruza diýseň dogry, haç diýseň, zekat diýseň parz, etseň we parz, etmeseň fysk, fujur, esýan, zalalat, gümrahy çönüp, inheme aýatlar, inheme hadyslar.